Hemmeğin Kurban Bayramınız kutlu mübarek bolsun. Çabak çalın hemmeğin. Müstələr sizin. Ondan her bayramda bol şiyalı, adeti bol şiyalı şeyler tutayın ağzımın içine tüyler girkide. Her bayramda bol şiyalı ilki bilen maskalamın alıp adından hemme Türkmen halkımızı Kurban Bayramı bilen tüy sürekten kutlayar. Mehribanar bu videoda men iştaş yollaşlamın bayramlar bilen kutlamak için açtım. Ene bazenki beyaz peynirinki anasınınki oğlununki maysanki derdenki devriyeminki güneşinki hemmeğinki kutlu olsun akıllı. Kamera çenkini berenler tadır yazarlar. Kamera ça vermediniz. Kamera çenki berlenler. Tutuyordun. Tutarı tutmalı mı? Ay eller. Aldık. Spasiba, teşekkür ederiz. Ondan sonra uzak yaşan, mübarek olsun Allah'can niyetiniz de besten ardınız da yetin de o da namen bilemek men. Vallahi sağ olun. Yine palav. Şun men aykayalık ilk görecek. Elim bilen bismillah deyip çıkı. Bersi büyük çekmece. Elini yuvarlar. Biz siparişimizi verdik mi? Vermedik değil mi? Çocuk 0538 yok mu? Kanat yok mu? 495 59 59. Tamam ben pilav istiyorum. Ne elim bile omurcaklar yani aykan kıyalı. Ha geliyor mu? Tamam. Düşmedim. Az. Küçücük. Bana palav uyacak. Bu da sarımsağı. Sen ne yiyeceksin dedin? Tamam. Bayramda da işleyen efendiler. Telefon ver. Video çekeceğim. Bir saniye video çekip sonra vereceğim geri. Hamburger, patates. Örtük sosla gelin. Ben Fanta alabilir miyim? Çörek sadece tek bir şey. Dinle sen derdi maydan yalan olayan akılım. Dinle versin. Hem yağda selam. Kovmi yağdayla oturduğum sağma. Günümüz kovu eşsin. Bugün ikinci gün olayım, üçüncü gün olayım. Bugün nesip olsa toy var. Hader koynağımı getirtmeli. Koynağım geliyor hader. Mahım arabiyanın 3 sanak 4 sanak koynağım hader. Haysını kağlasam sonra akşam giyecek. Nesip olsa. Augustin günümü bugün toy paylaşar. Nesip olsa toy iyileri ruhsat verse paylaşar. Ruhsat vermese sizden paylaşmağın. Toy iyileri ruhsat vermese sizden paylaşmağın. Şoğlunuzu koyun. Başka adamın yüzünü görkezip prosmotr alacak bolmaň. Gayrat edin. Dan bilen Einstein'dan başka adam yüzünü koyup özüne koysan düşoňak sen nämeden onu bunu koyup prosmotr alacak bolmaň. Sağ olun. Çyndan gaty görsen adam oyun çyn şutadan käbir adamlara seslen yani. Biz mesela moşkil çeriyan bolunmuşun deyip bilersin yani men gönaýdaýyn. Biz toýusek rahatsız bolýar. Bizim tans oynasymyz gelýär. Çalor eýle beri hereket edýän ýöne wijalyan alman şony. Alman biz rahatsız bolýar şony. Gelip surata düşesiňerse düşýän şey gizli alman bizim arkaýyn bizim siz ýaly adam tans oýnaýar. Biz bir eýle biz köpçülik adamsy görýäňiz. Duran yerde şu wat yok yerden hana bir utançlı çıkarıptır. O bungalovda Murat abini koyuptur. Ön videolamadı ama o ütköş videoda Murat abi deyip bungalovunu reklam ediyor. Söylsek çıkarıptır. Değişmeyen bir bilen video düşürüyorlar der. Yönü şey düşüp duruyorlar. Çünkü gayret edim eyle beyle bir neme olmasa Alman iyilin toyulun. Murat abi men doğanım ya alağa adam. Görülçük baramızda ilayak kolya bizim gelse şey hizmet ederse yani olur yalak zat yoktur şonam şutaydan aydın bul gepin nemese yakılım nereye düştün diyme diyecek zadım bir hilek adamlar prosmotr için her çil meriyana dinle koyun önüne şu bloggerlara munna koyun yigren yana gurrasyanı da
Halan da yana video düşürmeli bolanına da prosmotr almalı bolanına da. Käbir patpişikten adamlara da değişdişil. Patpişikten adam bolup sewda edip galjak bolýar, bize goýup goýberýär. Näme hereket edip otyurt otaýda, näme diýet o bildirenok oňa. Biz malçyla diýip goýýar, oňa oň ýüzi görnenok, prosmotr alanok. Biz näme ondan näme bolsa da prosmotr alyp çoňçuk goýma akylym. Her kim öz jagadan goýsun. Bizi goýmaň. Haýyş etýän size. Men meselem toýa gitsem, öz ýakyn joram dostum bolsa, şu taýda şu bolup goýaýynmy diýip soraýan men. Elhamdülillah. Şunun men soraýan, elek pesrak akkauntlar soranok. Yüzü görünse bolýar, näme hereket edip duraňa bildirýän ýeri ýok. Özüň goý diýdim. Öz jagadan goýup, öz prosmotrumy özüň al, menim şeýtdim. Diňe öz ýakyn maşgalam zadım goýdum. Senem özüň goýmaly bolýar. Düşündiň, prosmotr aljak bolsaň, bizi goýmak bolanok. Biz video almaň, gaýrat edin, ondan soň diýmeň. Gördüňmi Murat abi bilen näil videolar? Sam sıkmysy, ullukan hele goý gör aşagyna girmiş akkauntyň neçi mırdar. Başka işin yok mu? Nirenden tapdın da on Murat abi bilen agaýdan görgülük nişany sadaty var, sen samsyk mı? Uşkel görleseň şol adam kime gerek sen? Vay bizar, kime gerek sen niye majla diýem? Goýýar ýöne, geri gelýär ha. Şoňa gaharmy turda şu Murat abi bilen ne tehran kut erdi. Sen samsyk mullakan helini çiğ hayran bulaga salyp goýberdim, şikayet etdim, yapdyrjak akkauntyma. Tonşdy. Niye meseledi palatdyň da Murat abi bilen men sepleşdirip goýberdim sen haramzada. Gaharym ile bilip bilmän akylym biziňe maşgalamyz bar. Ejemma yarawsyn men çynna. Niye ýumalya onno? Ağay bizim yerden yeke çıkan, bir saat edeňizde, da dedeňizde, o şu garja ejesi badyr, o maşgalası badyr, o diňe beýtmäň, günah bar, aýyp bar. Binnesinden utanmasaňyz Allahdan gorkun. Şunu bilýän, goýmaň biziň videolarymyzda, adamyň akauny, şunu aýtdym ýapdyrjak.